Onuň gelsin-de, ýolam mende wagtynda geljekdim men işe. Bolýa, bolýa, bolýa. Beý, bu zatlaň düýbi düz bolsun. Hawa, düýbi düz. Ýöne howwa, işe wagtynda bir geljek bolawerin. Bolýa başlyk. Seň üçin mana günde howwa, iti diýmesin diýýädir maňa-da, hawa. Saňa. Ýagşy däldir-aý. Bolýa. Özüň bilýäň-ä, häzir berk tutulýandygyny. Ony bilýän, ony bilýän. Gaýrat et. Bor başlyk, bor. Ýok, wagtynda hökman. Wagtda gürrüň ýok. Hä, şony. Kim öçer? Göçer-ä ondan. Adamlar, Garajaý, bu gün näme barada bak? Haý, şo Garajaý. Oň özüniň maşgalasynyň başyndan inmedik betbagtlyga galmady. Serediň-ä, how, sagat on bolup gelýär. O bolsa henizem gara berip Adamlar salowmaleýkim. Üç manatdan ýygnap, ýygnamaly bolupdyň-da. Hä, çöregimiz bitin eken. Näme boldy? Şu gün bar-a, ömrüme şu birinji gezek işe wagtynda geleýin diýip-de, şu arkaýyn köçäň ugrundan düwdenekläp çykyp gelýärdim-de. Birdenem şu ýaňky ullakan köçe kesmesi ýerini kesäýsem nätjek? Ha, ine, ine onsoň ýaňky ullakan maşynyň tormozynyň sesi ýüregimi dagýardy. Hä, görsem ol o bufer edilip böwrüme direlip dur. Ine, şo maşynyň şo zarbyndan ýaňa tormozynyň şu o iki aýaklary bar, öň aýaklary, tigri. Şo da ýarym metr ýeri ýere tirkäp gidäýipdir-aý, betonyny sägirip. Öň aýagy. Hä. Onsoň şu içindäki adamlar bar. Arany kül-uşak, kül-uşak, kül-uşak edäberip, ha 50 metre, ha ýerde zyňryp ýatyrlar. Bä, bä, bä. Hawa, bä. Aý, ýöne aýt. Maňa zat bolmady. Ýöne aýagyma birneme zeper ýetipdir. Hawa. Şeýlemi? Şu aýagyňa? Aý, bu aýagyma, bu aýagyma, bu aýagyma. Şu aýagyma başlyk, şu aýagyma. Aý, onsoň ne, ol nämäň nämedigini, kimiň günäkärdigini seljerýänçäler näme başlyk, ýarym sagat geçdi-de. Şoň üçin gijä galdym, ýogsa men gijä galjak däldim men, hä. Ýöne gaty gorkupdyryn-aý. Bä, ine. Hä? Gaty gorkupdym. Uh, aý ýöne sypdym-aý. Aý garasaý sypdym-ow. Sypdyňmy? Sypdym başlyk, sypdym. Heý, sypan ekeniň-aý. Sypanmy? Sypdym başlyk. Sypdym diýsene. Ýöne how, inemi. Sypdym diýsene. Ine, sypan bolsaň. Her gün. Kuş. Maňa-da diýene, her gün igenýär. Işgärleň wagtynda işe gelenok. Aý, başlyk sen şu işgärleň bir diýmesene. Başlyk, biz ina elmydama işde, näme beýdýäň? Hawa, biz elmydama işde. Bolýar. Ýuwaş gaçaý. Hawa, hawa başlyk. Senem gaýrat et. Hawa. Işe wagtynda geljek bol. Bor, bor, arkaýyn bol. Men hökman. Meni-ow, Deňele daňyp halys öldürjek. Düşünýän, düşünýän başlyk, düşünýän. Arkaýyn bol başlyk, arkaýyn bol. Geler, geler, hökman geler. Indikide gijä galma. Gaýrat. Bor, bor başlyk. Aý, uruga degme. Uruga degme goý. Başlyk urugdan düşme. Alo. Salowmaleýkim. Bu men Garadaýew. O dünýeden jaň edýän saňa. Nireden? Eşýäň başlyk. Men diýýän, Garadaýew diýýän. O dünýeden saňa jaň edýän. Arkaýyn bol diýýän. Sagat onlara hökman işe bararys. Ýöne arkaýynja bol. Arkaýyn bol diýýän. Bararys. Şonda hemme zat düşünişeris, başlyk. Hawa, hawa, düşünişeris. Bolýar. Bolýar. O nireden? O da geldi biziň üçin atyň gulagy ýaly-da. Ýöne ol bi biziň bölümimize ähli başlyklaryň ünsüni çekip, biziň bolsa hiç zat etmeýänligimiziň üstüni açarmyka diýip gorkýan. Wah, howwa-da! Ine, başlyk jan. Bizem ine şony arada edýäs, başlyk jan. Ine. O dünýeden bir sag-aman gelsin bakaly. Men oň şu gelinje badyna işden küşdüni. Küş, küş. Köşer kimden? Menden. Ýogsam ho, o zaňňar bizem alyp ýatar. Göç. köpeglendim-ä. Ol direktor bilen beýle näme hakda gürrüň edýärkä? Men-ä bilmedim-aýt. Haýran galaýmaly-how. Şu biziň direktorymyzyň henize çenli hiç kim bilen şuň ýalak uzak oturyp gürleşenini men bilemok ahyry. Şu göwnüme bolmasa, seniň aýdýanyňam birhili çyn ýaly bolup dur. Hä, çyn ýaly bolup dur. Sen nähili pikir edýäň? Olar näme hakda gürrüň berýändir öýdýäň? Men näme? Siz Kuzmiçowyň Şoň üçinem Kuzmiçowyň direktor bilen näme hakda gürrüň edýändigini bilmek siz üçin örän möhüm ahyryn. Hä, ony özüňiz biljek boluň. Hawa, ol siz üçin möhüm. Özüňiz oň diliniň nähili uzyndygyny, birden ol direktoryň ýanynda agzyny elini samrap oturan bolmagy mümkin dälmi? Samrap oturan bol. Hä, türmede işe täze gelen adam. Şoň üçinem gaty häzir bolmaly. Hawa. Haý, Kuzmiçow diýdi. Şu oglanam bilýärmisiň, ýiti adam däldigini. Biz sen direktor bilen beýle uzak näme gürrüň etdiň-a? Restorana gidelim diýýän-aý. Direktormy? Hawa. Saňamy? Hä. Näme, bihabarmy? Aý, umuman, prinsipde biz. Hawa, bilýän. Hawa. Bolýa-da, habarly bolsaňyz, Ony näme soran bolup durduňyz? Ýeri, birden gaharlanybermesene. Birazajyk aýak çek ahyry. Pýotr Semýonowiç beýle gaharjaň bolmaz. Bize size bir tatly habar aýdyp begendirsek bolýar. Sen kim bolsa gaharlanýaň. O nähili habar? Aý, idil zat ýokmy? Weý, aýtman bärde Semýon. Idil zat aýtjak. Ynha biler bolsaňyz, Men häzir şu habary size aýdaryn welin, siz ýöne begenjiňizden ýürejigiňiz bökürer. Ynha, şu günden şeýläk siz öz bölümiňizde sektor müdirligine bellenýäňiz. Ha, gutlaýas! Ha, gutlaýas, Pýotr Semýonowiç! Ha, gutlaýas, gutlaýas, gutlaýas! Ha, nähili? Ha, erbet habarmy, a? Erbet habarmy? Gowy habardyr. Size-de mydama kiçi işgär bolup oturmak buýurmandyr. Sizem birneme ösmeli, beýgelmeli. Hä? Näme, Siz meni oýnajak bolýaňyz. Weý, Pýotr Semýonowiç, oýun siziň ýadyňyza düşýär. Hä, biziň-ä gara çyn. Hä, gara çyn. Hä? Ol garşy bolmazmy? Bimi? Eý, hä? Ýok-laý, ol. Direktormy? Hawa. Pýotr Semýonowiç, mekirligiň ömür çeni ýagşy. Elbetde, restoranda bile gidip başlan bolsaňyz, ol garşy bolup durasy ýok ahyry. Bolar, bolar. Pýotr Semýonowiç. Uzak bolmaz. Men siziň o diýen adamlaryňyzdan däldim. Men çöregi agzymdan iýendir. Pýotr Semýonowiç, gutlaýan täze wezipeňizi, gutlaýan. Ol restorana iýmek-içmek üçin däl-ow. Hä? Jerime tölemek üçin äkidýär. O-o! Näme, bir derektiriň maty iş edipmi, hä? Şeýdäni iş edipmi, hä? Hany, şeýdä. Ol maty iş eden men. Weý, sen näme iş etdiň menden? Köpräk içipdir. Onsoň ol bir restoranyň gapysyny düzüpdir. Olam aýna gapy bolansoň gül bagş bolupdyr. Goý, restoranyň gapysy agaçdan bolmaly. Öň agaçdandy. Ony remont edenlerinden soň aýna gapy oturdypdyrlar. Aý şeýle. Ýer aýna etdiňiz, taň etdiňiz. Bir ýüzüne bir güljagaz zat çekäýmeli-ä. A bir beýan bolansoň Oň ýüzüne ýolbarsyň suratyny çekenlerinde tapawut näme? Ynha indem bir direktoryň öňüne düşüp restorana barmaly, o döwülen aýnaň bahasyny tölemeli, onsoň ötünç soramaly. Hawa. Neme, Kuzmiçow? Seň bu bolşuň bilen saňa sektor müdirlig-ä däl, Kuzmiçow. Hawa. Gaýtyp öňki wezipäňde duraýjagyň hem ikuçly. Dogry. Näme üçin? Men öňki aýdanlarymyň hemmesini gaýdyp aldym. Hawa. Gaýtmyşym. Wasiliý, Ha? Gitdik. Gaýdyp Bular aldyk. ýalyň ýanynda durmagam gowy däl. Gitdik. Ýör. Aýyrmadaý. Dogry da walla. Essalawmaleýkumlar. Bi, bu näme bolsun? Girdim. Artık çydar takatym ýok. Weý, weý. Aýrylyşmasam boljak däl. Weý, weý, näme boldy? Düşünenok-ow. Ha, düşünişjek bir bolduňyzmy? Ýok, iki günden bäri dymma-dymma oýnaýas. Onda bu düşünişenak diýmäge esas barmy? Äý, akmaňýan-laý. Gulak as. Otur, otur. Gulak as. Men işden lütüm çykyp, öýe gelýän. Özümem itiň ajy. Bir oňa daýan şeýle başlapdy ýa. Bu nädýä? Oňa daýan bolanda bir adamsy bir işden öýe gelende bir begener, mylaýym bol, derrew naharlamak bilen bolar. Bir göz güldürip, gaş kakar. A bu bolsa haçan görsem ýüzünden gar ýagdyryp otyr, şeýdip. Be. Özem şu aýdýanyň dogry bolsa, onda ýeňňem günäkär. Hany, men ýeňňemiň özi bilen bir gürleşip göreýin. Ýeňňe, bu näme boluş? Size ne döw çaldy? Sabyr käsäm doldy. Aýrylyşmasam bolmaz. Weý, weý, mek bolmaz-a ýeňňe. A size diýmäge onuň esas barmy? Köre mälimle. Gulak as. Hawa. Işden lütüm çykyp, zordan özüm öýe ýatýan. Içim bolsa eljuk diýýär. Äriň myraýym sözüne, güler ýüzüne, duýgudaşlygyna garaşarsyň. O bolsa şu diwanda gyşarypdyr-da, şu gazet okap ýatandyr. Öýe aýaly geldimi, it geldimi, piňine-de däldir. Kemtersinden geldiň men diýmez. Ýüzünde-gözünde rehim-şepagat ýok, ýöne şeýtdirip durandyr. Be, eger seň şu aýdýanyň dogry bolsa, onda ol bimamla. Hany meniň özi bilen bir gürleşip göreýin. Goý, sen gürleseň ýöne maňa ynan sen, men hakykat aýdýan. Men özi bilen bir gürleşip göreýin. Gürleşe. Ýer dost. Sen näme? Meni oýnajak bolýaňmy? A sen özüň aýalyňa biperwaý garýan ekeniň-a sen. A diýýän, sen meni oýnajak bolýaňmy? A sen aýalyňa özüň biperwaý garýan ekeniň-a. Sen kimi ynanýaň? Heleýemi? Ah, dünýede men bir iň bir baryp ýatan bagtsyz adam ekenim-laý. Şu dünýede million-million aýal ýaşaýar, gel-gel şolaň içinden şu aly bilim maň maňlaýyma şo ýazylaýmalymy indi? Kim dolandy, biýem andygyny mazal tanatdy. Aý, bir heleý däl-le, jynym baryp ýatanlaý bu bir. Aho. Aýal diýeniň bir mähirlije, bir mylakatlyja bolar. Ine meselem men işden gidýän, lütüm çykyp. Ol nätmeli diýsene, çagalaryň daşyna ýaratsaň, çagalar kakaňyz işden ýadap geldi. Bir demem dem-dynjyny alsyn. Baryň hemmäňiz otama marş diýmeli. A o nädýär? Gaýtam ol hop! Şeýdýär. Eger aýdýanyň çyn bolsa, onda günä aýalyňda. Hany men ýeňňem bilenem bir gürleşeýin. Aýal adam aýallygyna galmaly. Diýmek siziň pikiriňizçe, men aýal däl-de, dört sany çagam bar. Naharlaryny bişirýän, kirlerini ýuwýan, eginbaşlaryny tikýän, üstesine-de işleýänem. Aýlygym-a şondan azalamok. Ýüzüme gözüme seret. Nilimi gör. Iliň aýaly ýüzüne reňk çalman, pudrlanman ot öýden daşarygam çykanok. Men nä şolardan kemmi? Hemsime bir seret-ä. Hemsine-de şo günäkär. Wah, men pahyrda göwün mamy. Işden gelemde güler ýüz berse, monça boljak. Ezizim, ýadansyň, geç-de deý dynjyňy al diýse, başym asmana ýetjek. Eger-eger, ýekeje-de ýakymly söz eşitjek gümanyň ýok. Be, eger seň baýdýanlygyň çyn bolsa, onda günä dostumda. Oňa. Hany onda men öz bilen bir gürleşip göreýin. Gürleşse gürleşer. A görüp otursam, bar bela köri seň özüňde eken-ä. Seňem eýýäm başyň aýladymy? Sen näme olara näbeletmi-aý? Aý ýok-laý. Sen oňa öýlenäýmeseň, oň kimdigini tanap bilmersiň sen. Aý aýlandy, ýyl dolandy. Ahym özüniň kimdigini tanatdy-laý. Aýrylyşsak? Aýrylyşsak? Çagalaryňyz barada oýlan. Bolsun. Bu giden goş-golamyňy nätjek? Goş-golam baş şapynyň üstü. Maňa goş-golam gerek däl. Men bady başyma ýapaýynmy? Men şundan dynsam bolýa. Şundan soň sözüň? Iň soňky sözüm erkek kişiň sözi. Gutarnykly sözüm. Şeýle aýtsana. Diýmek onda sen aýrylyşjakda? Aýrylyşjak. Aýal ýeňňem razy bolmka? Men oň razylygyna seredibem durman. Ýok, sala salmaly bolarsyň. Aýrylyşýaryn. Diýmek onda ýeňňe sen aýrylyşjakda? Aýrylyşjak. Mundan artyk men çydabilemok. Şunda iň soňky gelen netijäňmi? Hawa, iň soňky çürt-kesik gelen netijäm şü. Çagalaryňyz barada oýlan. Bu giden goş-golamlygyňyzy nätjek? Waý, şu goş-golam başyma ýapaýynmy? Goş-golam derkarma däl, goý hemmesi şoňa galsyn. Şu şundan dynsam bolýar. Şunda iň soňky sözüň, hä? Iň soňky sözüm, biz aýallarda iki gep bolmaz. Bolýa. Diýmek onda dost sen Aýalyň talak hatyny bermekçi-dä. Aý, alyň razy özüniň kowşuň. Näde howlugyberme. Howlukma. A birden ol saňa diýipdä. Gel, aýrylyşýanymyzy resmileşdireli. Hat peteginem kanun boýunça dogruja bolsun. Ertir men birine durmuş açjak bolamda gerek bor diýersen nätjek? Aý, näme etse şol etsin-aýt. Durmuş aç. Durmuşa çykmak. Hawa. Nähili durmuşa çykmak? A şeýle-de. Olam birine barmaly bor-a. Ol durmuşa çykmaga beýle howlugýarmyka-laý ol? Näme geň gören bolýaň? Entek ýaş jany bar. Ine bir goç ýigit tapar oturyber. Diýmek, diýmek, men onuň üçin garry bolýan-a? A sen aýrylyşýaň-a? Oho, aýrylyşýanymyň sebäbi o maňa düşünenok. Sen bir düşün ahyr, düşünenok maňa şol. Men-ä siziň haýsyňyz sözleriňizi gaýtalýan. Men aýrylyşjak başga ýere-de barjak diýýän. Ýeňňe, Kime razy? O nämä razy? Aýrylyşmaga. Waý, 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 aý, ahyry bolaýdy. Aýrylyşmaga. Aýrylyşmaga? Hawa. Aýrylyşmagyň nämesine derkar bolduka? Wiý, ol-a bu zatlar seň üçin edýän diýýär. A başym boş bolsun, azat bolaýyn diýen seň özüň dälmi? A şoň üçinem diýýän men talak hatyny berjek, özümem başga birine öýlenjek diýýän. Şýa tüýs bolaýdy. Ondan ol täze öýlenjegi bilen nähili ýaşajakka? A nähili ýaşar? A seň bilen nähili ýaşan bolsa, oň bilenem şoň ýaljak ýaşarda. Gülüşmezmikä? Ýa ýa-da düşünişip, äbede jüýje bolup ýaşaýarlarmy? Gör ony. Göwünjigi nämejik isleýär? Hä? Başga öýlenjekmiş. A dagy näme etsin? Entek ýaş jany bar. Menem garrap baramok. Oň matlaby mendenem, çagalaryndanam dynmakdy. Ýok, ýok. Ojagaz pikiri başa barmaz. Ol öz çagalarynyň arasynda bolmaly. O-da bilip goýsun. Şoňa hut şeý diýdejik aýdaý. Çagalar menden Eje, hany biziň kakamyz diýip soranlarynda, men olara näme jogap bereýin? A kakalaryna derek kimi görkezeýin? Täze barjagymmy? Aý, ol eslese diýýän, men diýýän, çagalammy alybam biljek diýýän. Ýok, o diýeni bolmaz. Çagalar ejesiniň ýanynda bolmaly. Kakasam ene meň ýanymda. Çagalarynyň arasynda bolmaly. Soň hut şeý diýdejik aýdaý. Men size-de düşündim. Şeý diýipjik aýdaýaryn. Hawa, aýdaý. Biler bolsaň dost, men bir zada göz ýetirdim. Näme? Sen-ä ony, olam seni söýýän eken. Tüketsenaý boýnuňy. Walla çynym. Ýöne dost seň bir ýetmeziň bar ala şony bile gak. Mende ýetmez bolmaz. Men eşek kimin eşidýän. Aýlyjagymy lükgelje bilen eltip eline berýän. Işden boşadym göni öýe gaýdýan. Öýüm bilen işimden başga çykýan ýerim ýok. Bar bilenim, bitenim öýüm hem işim. Wah, onyň dogry. Ýöne seň zerur zat maşgalaň üçin güler ýüzüň ýok.